Türkiye'den izine dolanıp baran bir ildeşimiz Çerçeğin Gök Bazarı'nın kaptalında yerleşen yaşayış jaylarına değişli umumi tuvaletin yağdayını görkezyen bir videonu bize iyi verdi. Yaşayıcıların şikayetlerine qaramazdan hiç ili arasatçılık işi geçirilmedik. Umumi tuvalet adamların gündelik kullanan yerlerinden biri olup duruyor. Videonu bize uğradan kişinin aytmağı boyunca sanstansiyanın işgärleri Gök Bazarda oturan satıcıların günde üstünde. Emma ençeme şikayetleri aldırış etmen bazarın yanındaki tuvaleti görmezden gelýärler. Bu iyi verilen videoda görülüşi bu tuvalet taş döwrekdäki yaşayıcıları son derece rahatsız edýär. Videonu iyi veren kişi bu hapaçılığın tiz wagtda ortadan ayrılmagyny isleýär. Bu zadın utanç verici bir ýagdaýdygyny hem belläp geçdi. Bir näçe ay mundan öň Çerçew şäheriniň dürli ýerlerinden şuňa megiş ýagdaýy görkezýän suratlar gelipdi. Bu gezek bolsa Çerçew şäheriniň 3 punkt raýonundan uğradylan suratdaky gapylary bolmaýan we töweregi adamlaryň zyňan hapalary bilen gurşalyp alynan umumi tuwaletin ýagdaýy ýene görenleri hayran kaldırdı.